Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah nahmaduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we nestahdih. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edipdi. Hudaý Taala hemmäňiziň diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Eziz Watanymyzda emniýet, amanlyk ýöräp, mähebbet, ittihat ýöräp, dinimiz, imanymyz, ak akydamyz ýöräp durmadan Ýaradan Alla aýyrmasyn. Saglyk bilen, bereket bilen, ittihat bilen Idi Seýidi Gurban-da hemme musulmanlara nesip edip, şu mahaldan hemmäňiziň çaljak gurbanlyklaryňyzy Allah kabul etsin aýdýan. Inşaallah öňki hepde gurbanlyk tätil, aňyrky hepde ýene yzyny alyp gideris. Fakat öňki hepde tätil. Allah Taala saglyk bilen, bereket bilen, iman abraý bilen hemmäňize nesip etsin. Hazreti Sa'di aleýhir-Rahman ulakan adamlara bir zat tabşyrýar, oglan-uşagy sebäpli. Hiretmend u perhizgareş berar, Gereş dust dari benazeş medar, Be hurdi dereş zecr u te'lim kun, Be nik u bedeş ve'de u bim kun, Negehdar ez amizgarê bedeş, Ke bedbext u bîreh kunet çun xudeş. Eý ulakan adam, eý däde, eý ata, eý peder, eý baba! Ogluňy hakyl terbiýet ber, sabyr, şükür, yhtyram, edep, hormat, özüňden kiçä rehim bolmak, özüňden ula hormatly bolmak. Ogluň gowy görýän bolsaň, gyzyň gowy görýän bolsaň, pakat näz bilen ulaltma. Arasynda gaharlanmaly ýerde gaharlan we dädem, ejem maňa gaharlanajak-ha diýsin. Ejem, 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 dädem, dädem diýip ejesiniň ady bolup, ýa dädesiniň ady bolup, ýa şoňa meňzeş diýip ömründe bir gezek gaharlanmany, soňram birje gezek gaharlananda öýden çykyp gider ýaly bolagamasyn. Oglan wagtynda zejr ber, tälim et, käde gaharlan, käde gül, käde gowurýan zadyny äber, emma hakylly öwret, Hudaýdan gorkmak we günäniň yzynda gezmesizligi-de öwret. Bu bir mukaddema, häzir-de mukaddemaň yzy bar, inşallah bu gürrüňle nämä gerekdigi ahyryna çenli gidibersek belli bolar. Ýöne bir oglanlaň, oglanjyklaň hakynda. bir gysgaja bir ylym fykhy hanafiden hyzmatyňyza ýetireýin. Oham yzyny alyp gideýli. Şonda mukaddeme-de bolsa, özi bir ulukan ylymdyr. Eý jemagatlar! Owwal-y Islamdan Resulullah aleýhissalatu wessalamyň pygambarlyk berilenden tä şu mahalky zamanymyza çenli tamam jahany Islamda balyga bolmadyk kişijik oglanjyklar mesjide jemagata gelýär. Hezreti Aly balyga bolmadyk wagty müşrik ahim. Hazreti Resul Ekrem aleýhissalatu wesselam bilen bile namaz okaýarmyş. Tä şu zamana çenli. Şu mahalla şu zamanda-da dünýe boýunça tamam mezahiplarda, tamam firkaýy islamylarda kişijik oglanjyk mesjitlere gelýär. Şun dinine baglar. Emma Tamam fykh hanafi kitaplarda we ýasuffur rijal sümme sibýan. Bir jemagat bolsa, hamana şy ulukan jemagat ýaly, erk adam-da bar, ulukan balyga bolan adamlar-da bar, kişijik oglanjyk-da bolsa, fykh hanafida äwwel erk adamlar saf tutmaly, yzynda Buluga ýetmedik, balyga bolmadyk oglanjyklar ses tutmaly. Ine bula tamam fykhy hanafiň kitaplarynda bar. Äwwel balyga bolanlar ymamyň yzynda durýar. Oň ulukan adamlaň arkasynda yzynda buluga ýetmedik, balyga bolmadyk oglanjyklar durýar. We hâzâ tertib innemâ huwe inde huzûri jem'in mine'r-rijâl we jem'in mine's-sibyân. We inne's-sabiyyel wâhid lâ yekûnu munferidan an saffi'r-rijâl. Kezâ fil-bahri'r-râiq we'd-durri'l-muhtâr. Emma eý jemaat! Hamana sen alty nefer, bäş nefer, on nefer, ýedi nefer ýa musafiratda, Ýa bärki obarada mesjitde namaz okaýaň, bir balygy bolmadyk on ýaşyndaky erkoglanjyk-da mydam bar seň ýanyňda jemagatyňa goşulýar. Näçe nefer oglanjyk? Birje nefer. O birje bolsa, o-da erk adamlaň arasyna girmeli. Ahyrynda erk adamlara degip durmaly. Meselem, sen musafyratdamyşdyň, dört-bäş nefer bolup barýaň, birje däne oglanjyk bar. Oglanjyk sen yzda dur diýme gerek däl, sefiň içinde durmaly. Şon birje nefer dä o. O bir nefer sep däl-de, o girmeli sepe. Fykha Hanafi haş aýtýany. Emma iki nefer bolsa, ýa dähret kyljak, ýa mydam iki-üç nefer bolup durýan bolsalar, Öwki sef erk adamlaň sefini dolduryň geliň öwe diýmeliläl. Şon äwwel erk adamlar durmaly, jaý bada bolsa yzda oglanjyklar durmaly. Emme şo oglanjyklar, şo balyga bolmadyklar birje nefer bolsa sefiň içinde duramaly. Ahyrynda äwwelki sefde durmaly. Fykhy Hanafide El-Bahri Raihde-de şu gürrüň bar. Hemme ahun mollaň gözleýän kitabynda Ed-Durrul Muhtarda-da şu gürrüň bar. Delilleri-de şi, Kale Enes radiyallahu anh, Fesafaftu ene vel yetim vera'ehu sallallahu aleyhi ve sellem. Ravahul Buhari ve gayruhu. Hazreti Enes aýdýar, Pygamberimiziň hadymy. Bir gün Pygamberimiz bilen jemagat namaz okydyk. Bir men bardym diýýär. We bir-de bir ýetimje oglan bardy, atasy dünýeden geçen, balygy bolmadyk oglan bardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam öwde imam boldy. We Hezreti Enes aýtýar, Meň menen şo balyga bolmadyk ikijigimiz bir sep etdik Pygamberimiň ýüzüne. Ýagny iki nefer bahan durduk. Pygamberimiz bize diýmedi, Sen şytada dur, o bir däne oglanjyk seň yzyňda dursun diýmedi. Birje oglan bolansoň, bir adam, bir oglan ikiňiz bir ýerde duraň diýlipdir-de. Ine fykh Hanafiň delili şi. Hazreti Enes bilen bir atasy dünýeden geçen bir kiçijik oglan, indi sekiz ýaşyndadyr, on ýaşyndadyr, ikijigi sep durup, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň yzynda durduk diýip. Emma ýene bir ahyrkyja bir gürrüň bar, bu-da mukaddemäň içinde. Biz ulamalardan eşidýäris, Pygambarymyzyň bir derman sözi bar, Oglanjyklary mesjide getirmeli däl diýip, bu näme onda? Dogry gürrüň, bar gürrüň bi. Kâle sallallahu aleýhi we sellem, Jennibû mesâcidekum sibyânekum, El-Hadis, rawâhu Ibnu Mâje we gaýruhu. Onda bu gürrüň näme? Pygambarymyz aleýhissalâtu wesselam aýdypdyr, Mesjidiňizde mamla bolmasyn, galmagallar bolmasyn, mesjidiňizde balygy bolmadyk owunjak oglanlary salmaň diýipdir. Bu-da pygambarymyzyň sözi. Bu ikisini näjirek ohm üýşürmeli bir manada. Bi pygambarymyz aleýhissalatu wesselam mesjide çagalary getirmäň diýdigi, ol çaga ýeke mesjidi hapalajak bolsa, Bir delil, ikilenjisi ol çaga ýeke ozal dädesi, enesi, agasy mesjide baraňda keplemänjik oturmalydyr, aňryk-bärik ýortmarsyň, ýanyňdäki bilen gülüşmersiň diýende bolýa diýip kepini gulak asjak oglanjyk bolsa ola gelibermeli. Pygambarymyz çagany mesjide salmaň diýýäni mesjidiň içinde galmagal edip namaz okalyp durka sepiň arasynda aňryk-bärik ýortjak oglan bolsa, Sen enesi ýa dädesi ýa ýaşuly haýt oturyň diýende, o kepi gulak asmadan hakly kiçi oglan bolsa, ine şo çagalary mesjide getirmeli däldir. Pygambarymyz getirmäň diýipdir. Men mesjide öwrenişdirjek diýip getirip, milletiň pikirini şuluga salmaly däl, harap etmeli däl namazda. Emme, meselen, bilýäň şi biraz dähretini saklajak, mesjidi hapalajak däl. We birde ozal aýdaňda şu mesjitde keplemeli däl, gülüşmeli däl, aňryk-bärik ýortmaly däl, birdende höwes edip penjara münüp gapylary takyrdadyp şo ýagdaýlary etmejegini bilseň ine şo oglan tagryban ýedi ýaşdan ýokary bolýa. Ýedi, sekiz ýaşdan töweregi bolsa şo jerek ýagdaýda raýat etjek bolsaň bi islamda pygambaryň zamanyndan şu zamana çeli Oglanjyklar o ýagdaýda gelýäler. Ine mesjide oglanjyklaryň safynyň gürrüňi boldy. Geleýliň 60 ikilenji ýaşda Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň mübärek hajynyň ahyry we yzyna öwrüljegi we bu gürrüňde bir nämä gerek bolýanlygy belli bolar inşallah. Geleýliň Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň mübärek hajyna. Sümme efada aleýhissalatu wesselam min Mina ýewmes-selasa ilel-Muhassab. Fewejede Eba Rafi' kad zarabe fihi kuba'an hunalik. Fesalla aleýhissalatu wesselam bihiz-zuhra wel-asra wel-magrib wel-işa. ورقد رقدة ثم نهض صلى الله عليه وسلم إلى مكة المكرمة فطاف للوداع ليلا سحرا Sişenbe güni Minäden ugrap, indi hajyň ybadatlary kämil boldy. Altmyş ikilenji ýaşynda Gurban aýyň içinde. Minäden daş atmaly gülle tamam boldy, Minäden bikülli göterildiler, ugradylar. Mekgeýe Mükerremäge gaşy. Minä bilen Mekgeýe Mükerremäň arasynda Muhassap diýen ýerde, Muhassap diýen ýerde, Muhassap diýen ýerde, şo taýda Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam düşüp, şo taýda öýle namaz, ikindi namaz, agşam namaz, ýassy namazda okap, oňam şo taýda mübärek bir gyşaryp, uka gidip, Oňam ýene oýanyp, dähret kylyp, Mekgeýi Mükerremäge girip, Käbe bilen hoşlaşmak tawafyny edipdir. Şo wagt daň atmandyr, selälik wagtmyş. Gije, gijäň ahyrynda, daňdan öňçäk hoşlaşmak tawafy, fykhy hanafide wäjip tawaflardan. Hak Resulullah aleýhissalam indi Käbe bilen hoşlaşma tawafy diýip, şo tawafy-da edip, oňam sahabalaryna elam edýär, Kerwen gaýymlasyn özüni, indi Medine-i Münewweräge ugraýyň diýip. Emma şu taýda bir. gürrüň bar, muhassap diýip aýtdyk. Ol kämil bolsun hyzmatyňyza ýetireýin. Minä bilen Mekge-i Mükerremäň arasynda daş ataňdan soňra. An Ibni Omar razyýallahu anhuma ennehu kana ýara tahsibe sünneten we kana yusalli zuhra bil muhassab. Şu biziň şu ýurtda Iran ýurdunda türkmenleň içinde ertir näme ahyrky kerwen ugrajaklar. Şo şunda şu üýşmelegimizde ertir haja gitjeklerden-de bar şu mahal. Hususan şolar gowy diňlesin. Hezreti Omaryň ogly aýdýanmyş, Minäden daş ataňdan soňram, Käbä gaşyn ugraňda muhassapda düşmek sünnet diýýänmiş. Şu zamanda düşülmeýär-ha ýöne. Gönje Mekgä baryp tawaf edilýär, Mekgä Käbä gaşyn barylýar, ýolda düşülmeýär. Emma şu taýda düşmek sünnet. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň sünneti. Kale Nafi' Kad hassaba Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem wal hulefa'ur raşidun radiyallahu anhum ecmaîn ba'dehu. Wal azhar en yuqale innehu sünnetu kifaye. Hezreti Omaryň ogly Abdullaň şägirdi bar, Nafyg diýeli beýik alym adam, ol aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam daş atyp tamam edenden soňra Mekgä barýarka ýolda Muhassapda düşdi. Ebu Bekr Sytdyk öz halyfa wagtynda şo taýda düşdi haja gelende. Omarül-Faruk halyfa wagtynda haj edende, daş atandan soňra Muhassapda pygambarymyz düşdi diýip, o-da düşdi. Osman-y Zünnureýn haj edende halyfa wagtynda, daş atandan soňra pygambarymyz şu taýda düşdi diýip, o-da Muhassapda düşdi. Aly Murtaza razyýallahu anhum ejmain o-da halyfa wagtynda haj edende, Minäde daş atyp tamam edenden soňra Muhassapda düşdi diýip. Ine fykh Hanafyda wal azhar en ýukale innehu sünnetu kifaýe lienne zalikel mewzi' la ýesa'ul hajje jemi'ahum we ýenbegi li umara'il hajji en ýenzilu fih we keza gaýruhum welew sa'aten izharen lit-ta'a welew sa'aten izharen lit-ta'a welew sa'aten izharen lit-ta'a keza kalehu Aliyyul Kari'l Hanefi fi Feth Babil Inaýe bi Şerh'in Nekaýe. Indi fykh Hanafyda şo taýda düşmek sünneti kifaýa. Ýagny birnäçe adam düşse başgalaň boýnundan sowulýar. Şon hemme kişi şo taýda düşjek diýseli o taýy hemme hajylara jaý boljak däl. Om fykh Hanafyň hökmi şi agallam ruhanyla, kerwenbaşla gowy ýol ýitirmäni tanyýarlar. Şo taýda pygambaryň sünneti bitsin diýip Bir, bir sagatda bolsa şo taýda düşüp gitseler beter gowy boljak diýdi. Gaýta aýdaýyn, ýitip giden sünnetlerden bolansoň, başga mezheplerde sünnetdä diýilýän rowaýatlar bar. Emma Ebu Hanifäň hökmünde şo taýda düşmek sünnet. Kerwenbaşylar ýa kän giden ruhanylar Ýitmäni, başy aýlanmany, ugruny bilýän ruhanylar ahunlarymyz kän elhamdülillah. Sünnet bitsin diýip, şo taýda bir sagatda bolsa düşüp, oham Mekgeýi Mükerremä gaşyn ugrasalar, uly sogaby eýe bolarlar. Uly sogaby eýe bolarlar. Uly sogaby eýe bolarlar. Otak baraňyzda bir kefiňiz gulak asajak, şu mahal şu üýşmelekde gulak asyp duran ahunjanlardan-da bar, ertir ugrajaklar. Tutak baranda birniçe kep gulak asajak ruhanylar bilen gürrüň etseler, biri-de bolsa şo taýda bir sagat dursa, belki bize-de sogap bolsun we uly bir sünnet diriligi bolsun inşallah. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Kabe-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama bilen hoşlaşypdyr. Medine-i Münewweräge gaşyn ýüz müňlerçe, 100.000 sahabalary bilen ugrapdyr yzyna gaşyn. Ýolda her ýollara gaşyn Medine-i Münewweräge geljek bar, döwregindäki çarwalarynda oturanlar bar, beýleki şäherlerde bar, ugralýar hulasa, gaýdylýar. Oňam şu ýolda bir gürrüň bolýar. oglanjyklara degişli gürrüň, şoňa görä ýaňky mukaddemany aýtdykda. Hany göreýin näme gürrüň bolýar. Felemma kana bir-rawha Felemma kana bir-rawha laqiya rakban feselleme aleyhim. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem menil kavm fekalu el muslimune femenil kavm ya feminel kavm Rawha diýen ýere gelenlerinde indi Mekge-i Mükerremeden mahul açyldy uly kerwen ki ol kerweniň içinde Gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmet bolan, Nebiýur-rahmet bolan, mahlugyň behterini bolan Hazreti Muhammet Habibullah aleýhissalatu wessalam-da bar. Şo taýda Rawha diýen ýere gelenlerinde öwlerinden bir kerwen çykypdyr. Indi biz taryhda men görüp bilmedim, şo kerwen-de hajydan gelýänmişmi? Ýa başga bir ýurda barýanmyşmy? Hulasa şo tada bir kerwen öwründen çykýar. Oham Pygambarymyz aleýhissalamyň özi Essalamu aleýkum diýip şo kerweniň öwünden çykana salam berýär. Ol kerwende aleýkum salam diýýär we Pygambarymyz aýdýar siz kimler bolýaňyz diýýär. Ol kowum aýdýar Biz bir musulman kowum diýe, bilmeýänmişler, kepleşip duranlary gözümiziň nury Resulullah aleýhissalatu wessalamdigini. Pygambarymyzy görmändirler heniz, şol ozal birnäçe adamlar gelipdi, yzyna barypda görmezden gelen musulman bolan kowumlardanmişdikge pygambarymyzyň öz zamanynda häzir sataşman musulman bolan kän. Be-her hal bula bilmeýänmişdikle şu gürrüň edip duranlary Hazreti Resuly Ekrem aleýhissalatu wessalam digini. Pygambarymyz olardan sorapdyr, siz kimler bolýaňyz diýip. Onda olar aýdypdyr, biz bir musulman kowum, siz kim bolýaňyz diýipdirler. Oňam Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Resulullah sallallahu aleýhi wessellem, Resulullah men diýipdir. Ferafa'at imra'atun sabiyyan leha min mihaffa fekalet ya Rasulallah ali hada haccun? Kale sallallahu aleyhi ve sellem na'am ve leki ecr hadisun sahih revahu muslim ve gayru. Şeý diýende bir diýäň üstünde düýäň üstüde kejebe edüwli dört däne agaçdan perde sallagly içinde zenan oturýar-da. O zenana eşidipdir Resulullah aleýhissalamyň sesini. Ýakynjagyndanmyş. Men Resulullah diýende, şo zenana şojagaz düýäň üstündäki otajyk kejebejikden bir oglanjygyň golundan tutakana daşaryk çykarypdyr. Ýa Resulallah, şujagaz oglany-da men Mekge-i Mükerremä äkidip haj etdirsem, şyň hajysy bolarmy? Ine şuny sorapdyr. Ferafa'at imra'atun sabiyyan leha min mihaffe fekalet ýa Rasulallah eli hâzâ haccun Oglanjygyň golundan tutakana daşaryk çykarypdyr, Ýa Rasulallah, şuny-da özüm menen haja äkitsem, indiki ýyl ýa şo wagt hajdan gelýänmişler, şu-da haj bolýamy diýipdir. Şuňa haj bolýamy diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Naam we leki ejr. Bolýar diýipdir. Şunda özüň men äkitseň, haja äkitseň şü-de hajy bolýar, ýöne saňa-da sogap bar diýipdir. Ine, bi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşynda bolan gürrüň boldy. Ýaňky mukaddeme-ýeke oglanjyklar sefe gelýär, mesjide gelýär diýenim fakat şyň hormatyna we şyň daşyndan gelýän ylymlardan çürim bolansoň hyzmatyňyza ýetirdim. Indi şu taýda bir gürrüňler bar. Gysgarak, gysga bolany bilen Allah köklediginden muhteser, gysga emma kämil edip hyzmatyňyza ýetireýin. Biri oglanjygyň hajy nähilli? Gysgaja iki kep üç kep bilen inşallah tamam ederin. Oglanjygyň hajy nähilli? Ýene bir sorag, oglanjyk balygy bolmadyk, ýedi ýaş, sekiz ýaş, dokuz ýaş oglanjyk günä etse günä ýazylýarmy? Ýene biri, oglanjyk sogap etse, sogap iş, gowy iş etse, sogap şoň özüne ýazylýarmy ýa ene-atasyna ýazylýarmy? Ine şular bir soraglar, ýeke-ýeke Allah köklediginden jogabyny hyzmatyňyza ýetireýin. Kâle sallallahu aleýhi we sellem, Eýýumâ sabiyyin hajje bihi ehluhu femâte ecze'a anh, El-hadis rawâhu'l imâmu Ahmed we ibnu Ebi Şeýbe. Hazreti Resuly Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Haýsy bir çagany, haýsy bir oglanjygy, balygy bolmadygy, enesi, dädesi, agasy, daýysy bir nefer şony haja äkitse, şol oglanjyk hajy bolar, şol oglanjyk hajy bolar, şol oglanjyk hajy bolar, balygy bolmaka dünýeden geçse, kyýamatda hajy bolanlaň güruhyndan boljakdyr diýipdir. Ine bi Pygambarymyzyň bir sözi boldy. We kâle sallallahu aleýhi we sellem, indi ýakyn açyklama gerekýär belli-da manasynyň nämedigi. Ikilenji derman sözi. We kâle sallallahu aleýhi we sellem, Eýýuma sabiyyin hajja Ýahujje bih. Sümme belagal hinse fealeyhi en ýahujje hajjeten uhra, El hadis rawahu Tabarani bi senedin sahih. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Bir oglanjygy haj etdirilse, ýagny haja äkidilse, Oglanjykda hajy bolýar we şo oglanjykda sagaman balygy bolsa, sende buluga ýetse, teklip sende ýaşa ýetse, namaz boýnuna düşýän ýaşa ýetse, şo oglanjyk, men oglan, şol oglanjyk indi ulukan adam boldy, men oglan wagtymda haj etdirildi, maňa bolar diýip bolmaz, Balyga bolandan soňram parz hajam diýip gitmek boýnuna lazymdyr, maly-mülki tekmil bolsa. Oglan wagtynda haj etdirildi, oň boýnundan sowuldy diýip bolmaz. Ýöne balyga bolmaka şo oglanjyk dünýeden geçse, kyýamatda hajylaň güruhynda boljak. Emma sag-amanlyk bilen balyga bolsa, balyga bolandan soňram ozal haja gitmedik ýaly, ozal agasy, daýysy, ene-atasy äkitmedik ýaly haja bir gitmeli-dä. Özi niýet edip, parz hajam diýip, boýnuna düşse-de. Indi bir iki mübärek hadys boldy. Üçülenji mübärek habar. Belli-belli gürrüňler içiniň derslerini alybermeli. Üçülenji bir derman gürrüňlerden Hazreti Jabirden An Jabir radiyallahu anh Hajajna ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma'ana en-nisa ve sibyan Felebbeyna anis-sibyan ve rameyna anhum Ravahul İmamu Ahmed ve İbn Mace Hazreti Jabir aýdýar, Biz şu pygambarymyz şu ýaňy haj etdi, gürrüň geçdi, hajy tamam boldy, Medine-i Münewweräge ugrady. Şu hajyda biziň aramyzda zenanalar bardy, kiçijik oglanjyklar bardy. We şo kiçijik oglanjyklar ýeke yhram bilmeýärdiler. Özümiz şolaň tarapyndan-da niýet edip, Lebbeýk Allahümme lebbeýk, lebbeýke la şerike leke lebbeýk, innel hamde wen-ni'mete leke wel-mülk, la şerike lek. Oglanjyklaň tarapyndan şuny aýdardyk. Ine şu Hazreti Jabir aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen haja gidemizde aramyzda zenanalar we çagalar bardy. Çagalaryň tarapyndan özümiz telbiýe aýtdyk we şo çagalary iki geýdirip boljak bolsa, şo wagtda yhramyny baglaýarmyşlar. Warameýna anhum, daş atylmaga gitse-de, ýedi daş atylsa, ýedi daş-da şu oglanjygyň tarapyndan diýip atardyk diýýär. Daşy zyňardyk, daşy bellärdik diýýär, şu oglanjyklaryň tarapyndan. Indi bir-de Hazreti Jäbiriň mübärek habary boldy. Indi bir şada ulakan sorag gelýär, birimi mejlisimiziň ylym güýji artar ýaly hyzmatyňyza ýetireýin, ýogsa derkul şaýat aýdylmasa-da bolýan bolsun. Indi sorag şi, bir oglanjyk haja äkidilse, balyga bolmadyk bolsa, bir etmeli işleri edasa, Aýa muňa keffara, bir goýun çalmak wäjip bolarmykam? Aýa ene-atasynyň boýnuna düşermikam? Ýa şu oglanjygyň tarapyndan sadaka berilmelimikam? Haja gidenler, omra gitýänler we haja indi gitjekler, hemmesi hajyň meselesinden habary bar adamlar bilýändirler. Hajyň birniçe mesailleri bar, riaýat etmeseň, boýnuňa bir goýun damak çalmak ýa sygyr damak çalmak boýnuňa düşýär. Ýa birniçe ýerde azajyk sadaka bermek. Indi şu oglanjyk etmeli işleri etse, ýa etmeli işi etmese, daş atmandyr oglanjyk we şoň tarapyndan-da atylmandyr, ýada-da düşmändir, daş atmagyň-da wagty tamam bolupdyr hamana. Şo jüre zatlar bolsa şuň meselesi nähili? قال الإمام أعظم أبو حنيفة رضي الله عنه لا شيء عليه ولا على غيره لأن ذلك الإحرام لم يكن للذي أدخل الصبية فلا يجب على من أدخل فإن الإحرام ليس له ولا على الصبي فإن الكفارات فإن الكفارات والعقوبات مرتفعات عنه كذا في مشكل الآثار للإمام التحاوي رحمه الله تعالى Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda şu mesele orta düşüpdir. Beýik dag ýaly ulamalaň arasynda şu mesele orta gelipdir. Bir oglanjyk haj etdirilse, oglanjyk haj edip özi bilen äkidilse, şu oglanjygyň daşy galsa, atylmasa, ýa etmeli işleri etse, ýa etmeli işi etmese, ýa şoň tarapyndan-da edilmese nähilli bolar diýip. Mezhepbaşymyz Hazreti Ymam Ebu Hanife razyýallahu anh aýdypdyr, Bir oglanjyk haja äkidilse, etmeli işi etmese, ýa etmeli däl işi edasa, ne oglanjygyň boýnuna zat wäjip bolýar, ne şony äkidip, şoň tarapyndan yhram baglaýanyň boýnuna zat wäjip bolýar, hiç zat wäjip bolmaýar diýipdir. Ine biziň mezhebimiz fykhy hanafiň hökmi şu. Oglanjyk balyga bolmandan soňram, oglanjyk bolsa birine kiçiräk, kiçiräk bolýar-da, kiçiräk bolýar. Emma balyga bolmadyk bolsa, oňa araplar mumeýiz diýýär, bir nämäň nämedigini saýlap bilýän oglan-da bolsa, onda-da hajysynda etmeli işi edagasa, Ýa-da etmeli işi etmese, Ymam Ebu Hanife razyýallahu anh aýtýar, Fykhy Hanafide şoň boýnunda zat ýok. We şoň üstünden gözleýän dädesi, enesi, agasy, daýysynyň-da boýnunda zat ýok. Şonda oglanjyga günäsi ýok bolýar. Oglanjyga günä ýazylmaýar, oňa keffara lazym bolmaýar. We ony äkiden adam-da yhramy oglanjygyň yhramy, öz yhramy däl, ondan üçin ikisine-de wäjip bolmaýar diýip, ymam Ebu Hanifäň hökmi şi. Indi şu barada ahyrkyja kep tekraran-da bolsa aýdaýyn, fykhy hanafi işi, dikkat ediň, Eýýuma sabiýin hajja aşra hijajin sümme belaga fe aleýhi hajjatul islam keza fil hidaýa we bedai'us sana'i. Ine fykhy hanafi işi tekraran ne bolsa ýene aýdaýyn. Bir oglanjyk haj etse, ýaňky ýaly agasy, daýysy, dädesi, enesi biri äkitýärdi. Indiki ýyl ýene haj etse, indiki ýyl ýene haj etse, balyga bolýança on gezek haj etse, ýene-de parz haj boýnundan sowulanak. Ýene-de parz haj boýnundan sowlanar. Balyga bolandan soňra güýji ýetse, gadym mekdep okadylanda aýdylardy-da, güýjüň ýetse haj etmek diýip. Güýji ýetse haj etmek boýnuna parzda. Ine bir hajysynyň gürrüňi boldy. Bir ýedi dakyka dagy wagtym bar, onda galan ýaňky soraglaryň jogabyny aýdyp bereýin inşallah. Bir sorag şu boldy, oglanjyga sogap ýazylýarmy, günä ýazylýarmy? O bir sorag-da şu boldy, oglanjygyň sogaby ene-atasyna ýazylýarmy ýa özüne ýazylýarmy? Kale sallallahu aleýhi we sellem, Rufi'al kalamu an selase, Anil naim hatta ýesteýkiz, we anis sabi hatta ýeşibbe, we anil ma'tuh hatta ýa'kil, ahrejehu eimmetul hadis. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Üç adamdan perişdeler günä ýazmaýar diýipdir. Üç adamyň boýnundan teklif aýrylýar, boýnuna günä ýazylmaýar. Biri şoň bir adam uklap ýatan bolsa, ukuda bolsa, ukuda. bir aýtmaly kepleri aýdany bilen oňa günä bir zat ýazylmaýar. Biri-de oglanjyk bir iş etse, ýedi-sekiz ýaşynda oglanjyk bir iş etse, oňa günä ýazylmaýar, balyga bolmansoň, tä balyga bolýança. Bu biri-de hakyldan çaşan adam bolsa, Akyly aýrylan bolsa, dälilik ýagdaýa düşen bolsa, tä akyla gelýänçä şulara perişdeler günäh ýazmaýar diýýär. Ondan üçin fykh Hanefide kanun diýseň boljak, amdus-sabi hata diýip bir mübärek kep bar. Bir oglanjyk bilgeşinje bir iş etse-de, ony hata etdi, ýalňyşdy diýmeliler. Amdus-sabi hata. Amdus-sabi wel-mejnun hata. Bir oglanjyk bilgeşinje iş etse-de, oňa bilgeşinje diýip bolmaýar, oňa hata diýmeli, akly nadys bolansoň. Elhasyl, innes-sabi ýusabu ala taatihi we ýuktebu lehu hasanatuhu we huwe kawlu ekseri ehlil ilm we ruwiýe zalike an Umar ibnil Hattab, keza fi Umdetil Kari lil-Allame Bedreddin Aýniýil Hanefi. Hulasa şu boldy, oglanjyk sogap iş etse sogaby ýazylýar, Şu oglanjygyň özüne ýazylýar, günäsi, ýedi-sekiz ýaşyndaky oglanjyk günäsi, günäsi ýazylmaýar. Hezreti Omardan-da şu bir mübärek gep nakyl bolupdyr taryhda, rowaýatlarda. Hezreti Omar aýdypdyr, Kiçi oglanjygyň, kiçi gyz oglanyň, erk oglanyň sogaby ýazylýar, günäsi ýazylmaýar diýip. On bir toparly aýdypdyrlar, oglanjyga sogap ýazylmar, ene-atasyna ýazylar, oglanjygyň niýeti ýok ki diýipdirler. Oglanjygyň bir niýeti ýok, niýet ýok bolsa sogap barmy diýip sorapdyrlar. Kulna naam we la telzemuhu we innema ejruhu mujarradu tafaddulin minallahi azza we jel we yefalullahu taala ma ýeşa. Keza fi şuruhil mişkat. Hom ulamalar aýdypdyrlar, oglanjyga niýet-de gerek däl diýipdirler. Allah Tagala şu oglanjykla, balyga bolmadykla sogap iş etse, Subhanallah aýtsa, Elhamdülillah aýtsa, dehret kylsa, Kuran göterse, namaz okysa, içi ýalňyşy bar-da bolsa, mesjide barsa, ýaňky şertleri bilen häli geçdi. Ýa haj edilse, Ýa Rejep aý araza tutsa, Şaban aý araza tutsa, ýa Remezan aý araza tutsa, niýetini bilmeýän-de bolsa, ýöne şo aç gezmelidigini bilýär, ýa Subhanallah aýtmak gowy zatdygyny bilse-de, şoňa sogap ýazylýar, bu Allaň lutfy we fazly oglanjyklardan üçin niýeti ýok-da bolsa. Emma bir gürrüň bar, ahyrky sorag we şuň bilen tamam ederis, oglanjygyň ene-atasyna sogap ýazylýar diýen gürrüň bar. Ýok, o jüre däl. Gale Ebu Bekr Ishak, Hasenatuhu tekunu lehu dune ebeweyh, we innema yekunu lil walid min zalike ecru ta'limi vel irşad. Ve gale ba'duhum tekunu hasenatuhu li ebeweyhi aydan binaen ala tesebbub keza fi fetava Gazi Han. Beýik ulamalar aýdypdyrlar, Bir oglanjyk sogap iş etse, ene-atasyna ýazylýar diýen gürrüň ýok, oglanjygyň özüne ýazylýar. Şo oglanjyk, şo oglanjygyň özünden çürim sept edilýär. Şo balyga bolmadygyň özünden çürim şu bir sogap iş etdi diýip ýazylýar. Ýogsa, türkmeniň arasynda-da bir gürrüň bar-da, oglanjygyň sogaby ene-atasyna ýazylýandyr diýip. Ýok, o jüre däl. Oglanjygyň özüne ýazylýar. Şoň kyýamat derejesi, kyýamat sogaby, kyýamat mizan tarazusy, kyýamat sag tarapdan amal gelmesi we kyýamat syrat köprüden geçmesi we kyýamat jennete barmagyna hemmelere kömek we artykmaç sogaby-da oglanjygyň. Ýöne ene-ata tälim beren bolsa, elinden tutan bolsa, öwreden bolsa, ýoluny aýdan bolsa, rehim öwredipdir, yhtyram öwredipdir, sabyr öwredipdir, şükür öwredipdir, araza tutmaň ýoluny öwredipdir. Hatda sahabalar kiçeňräk oglanjyk bolsa, ýedi-sekiz ýaşynda bolsa, araza tutduranlaryny araza tutdurýanmyşdyklar, öýlä çenli gözleşýänmişdikler kiçijik oglanjyklara. Bi, bir-de türkmeniň içinde bar, sahabalarda-da bolýanmyş. Öýlä çenli gözleýänmişdikler, gözleşýänmişdikler. Bir aja gyýan diýse, oýnar ýanak, oglanjyk oýna güýmener ýanjak, bir eline bir zat berýänmişdikler, şoňa güýmensin gün ýaşýança diýip. Oňa-da güýmenmän ýene aglajak bolsa, iýmäge, içmäge zat berýänmişdikler. Şonda oglanjyk bolýar, öýlä çenli, hamana saat ikä çenli, üçä çenli. Ony aç gezdirip, araza tutmany öwretýänmişdikdir. Ine şi tertipleri, şi terbiýetleri ene-ata öwretse, oňa has artykmaç sogap, oglanjyk ulalyp, tä ölinçä her näçe araza tutsun, tesbih sanasyn, Kuran okysyn, edepli bolsun, nezimli bolsun, terbiýetli bolsun, tertipli bolsun, öwreden ene-atasyna, agasyna, daýysyna, muallimine sogap. Onda-da bir towar ulamalar aýdypdyrlar, Tekunu hasenatuhu li ebeweyhi aýdan binaen ala teseffuk. Ýöne bir towar ulamalar fykh hanafide aýdypdyrlar, bir oglanjyk sogap iş etse, ene-atasy-da asyl şony öwretmändir deň, ýöne özi başga oglanjyklardan görüp edipdir, ýa başga kişiden eşidip edipdir, ýa medersede mualliminden, ustadyndan eşidip şo sogap iş etse-de, Onda-da çyn ene-atasy bolansoň, oň özbaşyna artykmaç bir sogaby bolar ene-atasyna diýipdirler. Ine, Allah köklediginden bir oglanjygyň hakynda ki, çyn Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewweräge öwrülip gelýärkä bir zenana çagajygy göterip daşaryk çykaryp şuňa hajy barmy diýenseň, şoň hormatyna şu mübärek hadysyň öňünden we yzyndan çagalara degişli Meseleleri Allah köklediginden hem gysga hem kämil edip hyzmatyňyza ýetirilendir. Inşallah indiki hepdede tätil gurbanlyk diýip aňyrky hepde ýene Pygambarymyzyň Medine Münewweräge gelmäkä bolýan bir ýagdaýyny hyzmatyňyza ýetirip o hem Medine Münewwerä ýetjegini hyzmatyňyza ýetireris. Ýaradan Allah diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Bir Alham üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýaýlyň. Il-günümize doga edeýliň, hajylarymyza doga edeýliň, ötenlerimize doga edeýliň, eziz Watanymyza doga ederis inşallah. Okaberiň. Pir aga berer. Subhana rabbika rabbil izzati amma ýasifun we selamun alal murselin welhamdulillahi rabbil alamin. Pyragy ilahi amin. Ýaňy geçen hepdede dostlar ahun tagsyryň-da ogly şu suwda merhum bolupdy, ýaňky ýeňiljek sil gelende. Mehdijan diýip ýaşajyk molla oglandy, şoň hakynda-da ýörite doga et, beýleki merhumlar we indi hajylar hemmesiniň hakynda doga et, ýene-de şu Mehdijanyň ruhy şat bolsun diýip-de doga et, dostlaryň tagsyryň ogly, körpe ogullym bilen benden. Ilahi amin. Ilahi amin. Ýigrim-ýigrimki ýaşynda şu döwletdi. Ilahi amin. Galanlaryna Allah kuwwat bersin. Ilahi amin. Beýleki merhumlaň hakynda-da doga et. Ilahi amin. Maryzlaň hakynda, hajylamyzyň hakynda emniýet bolsun janykda. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ya sultanal alamin. Amin ya erhamer rahimin. Köpüň dilegi gördür. Birahmetke ýa erhamer rahimin. Barikallah. Ýoldaşlaryňyzyň elinden tutaweriň.